Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Awwalky kysmat bahsden tökenli we siz şu taýda mutewessije bolduňyz ki men 2 ila 3 tarap aýtdym ki hormatly tagsyr gel şu gürrüňi öňçe äsliň üstüne baraýly. Öňçe mowzuň üstüne gürrüň edeýli. Mowzu ygtyýarymy ygtyýary dämi? Eger mowzuň ygtyýarlygy sabyt bolandan soňra ýa gaýry ygtyýarlygy sabyt bolandan soňra Keramat fer'i mu'jize. We şu metlebe-de men ileriki Fetawa-i Hadisiýe Ibn Hajar rahmetullahi aleýhiň ýazan kitaby Sefeý Diwisti ponzasinden men şu tada hudy munazaraň öz içinde-de metlep beýan etdim ki la farka beýneha we beýnel kerama illa zalik. Mu'jize bilen keramatyň birçe farky bar. Mujize sadyr edilen adam oňa men pygamber diýýär. Bir adam wujudyndan keramat sadyr bolsa, ol men pygamber diýenak, belki men bir pygamberiň ummatysy diýip iddiasy bar. Tenha we tenha şu arada şu fark bar. Otam o taýdan gel şu akydesi kitaplardan şu öňçä biz mujize üstünde gürrüň edeýli. Ony aýtan şoň üstüne owadan bir gürrüň bolmady. Elbetde, hormatly tagsyr bir iki-üç däne tefsirden bir zady beýan etdi. Ki şu mujizeň ygtyýarlylygyna. Tefsir Ruhul Beýandan getirdi. Ki men aýtdym wala şu Tefsir Ruhul Beýan diýip bereniň bir tefsiri ki Hezreti Muawiýe Hezreti Aişe cehennemi diýip duran adam. O bu bir islah edip boljak kitap däl agydadan sürin. Öňçe sen agydeti kitapdan getir. Ondan sonra her bir tefsirden şoň täidini getirseň, hä bu bir gabyly kabul zat. Tefsir Mezheriden getirdiler. Tefsir Mezheriň de gürrüňi men aýtdym ki men okaýan ýerim bilen seň okaýan ýeriň ters çykýar. Halyňki o da ters çykmapdyr belki şu zady men mugalata düşüp Mutalam kamyl bolmansoň şony men owadan aňlap bilemizim hakykatda şeýle. Ony inşallah men ýerinde okyp bereýin. Onsoň şu taýda musulman doganlarym öňçä mesele mojize üstünde biz gürrüň etmelidik. Şu mojize ygtyýarymy ýa ygtyýary dälmi? Onsoň akydany nirden tutunmaly? Kurandan tutunmaly, hadys mutawatyrdan tutunmaly we akyda diýen kitaplardan tutunmaly. Şu gün gelip men özüm betenhaý Kuranyň üstünden, hadysyň üstünden akyda tutunmaklygyň dogry däl. Belki akyda diýen kitaplary ýazypdyr ulamala, Sap-sap Kurandan, ahadisi mutawatyrdan şol şol akyda diýen kitaplardan akyda tutunmaklyk gerek. Nälekin Kuran şeý diýýär diýip, hadys beý diýýär diýip gelip dahy şu gün kun meni nowy ahun molla ki biz mukallad emes. Bu iş hakykatynda bize bir haram bir zat ýani. Otam şu taýdan awal başdan akydeti kitaplardan inşallah şuň hakynda gürrüň edeýli. Kişi mujize hakynda biziň akydeti kitaplarymyz näme diýipdir? Nälekem Şerhül Makasid Allama Teftazani rahmetullahi aleýhiň Biziň akydeti kitabymyz, Goşun kitaby biziň öz Ähli-sünnet wal jemaat Hanefi mezhebiň hüjrelerinde, Türkmen Sährada, Horasanda, Beluçistanda, Pakistanda, Hindustanda Hanefi mezhebiň hemmesiniň okytýan akydeti kitaby şu kitap, şundan başga bir akydeti kitap okylanak. Welhamdulillah biz şu kitaby dogry Beluçistanyň özünde okyp gaýtdyk. Käwagtlar şu form düşündirilýär ki Beluçistanda başga bir akyda bar. Başga bir akyda hüjrelerinde ders berip duranok. Elbetde, suwa ýerde palçyk bardyr, her ýerde beýle şeýle adam bolar. Beýle şeýle hüjre-de bolar. Emma bonýat bu zatlaryň üstüne däl, bonýat Hanefi mezhebiniň üstüne. Öňçe Mozäň öz üstüne gürrüň etýär. Moze diýenler näme? Emrun harikun lil ade. Bir zady ki haryk, haryk diýeni ýyrtgujy. Bir zady ki şu Allah Tagalaň nizam häsiýetinde bolup duran zada ters diýip aýtdyk. Ine alekem suw gark etýär-de. Musa aleyhisselamyň mucizesi näme bolýar? Harikun lil ade. Adat ýüzünde näme şi suw näme etýär? Gark etýär. Suwa girseň adam çümýär. Emma Allah Tagala harikun lil ade öz nizamyna ters bir iş etdi. Geldi suw barahym onki däni ýol edip açyp goýdy. Ýa bir agaç, agaçdyr-da näme? Emma Allah Tagala mucizeten näme etdi? Şu agaçdan ýylan bejerdi Allah Tagala. Şuňa diýerler harikun lil ada. Ne har käwagtda biri bir işi harikul ada diýer ahim. Ýöne boljak zat diýär şuň eden işi diýip aýtdygy. Akyl kabul etmeýär. Belki Hudaý Tagalaň bir gudratyndan gelýän işi diýip aýdylýar. Onuň bärden ýene mejazdan bir geňräk iş edinde bir harikul ada işi diýip aýdylýar kim. Emma hakykatda harikul ada diýdigi şi Allah Tagalaň nizamyna ters zat. Ony zahyr etmeklik kimiň sypaty? Ol hakykatda Allah Tagalanyň sypaty. Osam hop şi bir geň işi Allah Tagala pygamberleň wujudyndan, öwliýalaň wujudyndan zahyr etýä. Şundan maksat näme? Hä emrun kusida bihi izharu sidqi men iddaa en-nubuwwe we-risale. Şi harikul adat Allah Tagalanyň nizam heside bir zady döretmekligi şi bir zady ki şi bilen şol men pygamber diýip duran adamyň tassyk etmeklik Allah tarapdan köweze şi meniň pygamberim şoň tassygyndan çürim edilýän iş. Ondan sonra gelýär nälekim Safid diýse haftada çarynda ha we lihada qala eş-şeyh Abul Hasan diýe mu'jize diýerler näme diýe hiye fi'lun min Allah Teala. Şu Allah Taalanyň eden işine şuňa mujize diýip aýdylýar. Mujize diýenler näme? Allanyň eden işi. Pygamberiň eden işine hiç wagtda mujize diýip aýdyljak däl. Mahlugyň eden işine mujize diýip aýdyljak däl. Çünki mahlukda bu gudrat ýok. Allanyň nizamyna ters bir zat etmeklik. Ondan soňra ýaňky Murada tewzi berýär, nä porum bolýar şi mujize bir pygamberiň täýidinden üçin nä porum delil bolýar diýip, şony Sefeý diýip Sebtal penjinde açyklap aýdypdyr, we ço delaletiha fehuve enneha bi menzil serihat tasdik. Kema iza iddaa ahadun, hem çynan ki diýip bir adam diýip aýtsa diýip, gelse diýip, biri bir adam gelýär bir ýerik, bir memlekete bir adam gelýär, geňräk adam, ýa öz arasynda ýaşap gelen adamyň biri gelýär, iddia etýär, aga men ýa şu döwletiň reis jemhuryň men diýe namaýandalarnyň biri diýýärler. Hom adamlar mundan delil isleýärler. Sen deliliň näme şu aýtýan zadyňa? Sen bir bu goly maruf sen raýgiri bolaňak, zat edeňak. O sen şu aýtýan zadyňa deliliň näme? Sen marahym bir reis jemhuryň bir rehber memleketiň sen gelip men namaýandasy diýip aýtýarsyň. Onda ol adam näme diýýär? Eger men diýýär gitsem diýýär patyşaň ýanyna. Patyşa men, patyşa diýerler, patyşa bolýar, patyşa raýatyna adamlara dessur berýär. Emma men diýýär patyşaň ýanyna barsam, patyşah diýip aýtsam diýýär ki, şu men seň namaýandaň, şul adamlar-da gelip durlar, men kefim kabul edenak, sen Meň kefim täýit etmez üçin şu oturan ýerde üç tarap oturda gal diýip aýtsa diýýär. Patyşa ki raýatyň diýenini etmedi läkim. Patyşa öz adatynyň tersine, ol oturdýan turuzýança-da, bu taýda raýatyň ýaňky namaýandasynyň diýenini edip näme etýär? Üç tarap oturýar, galýar, oturýar, galýar. We şu delil bolýar şu namaýandaň aýtýan kefiniň dogrulygyna. Näporym şon bir namaýanda gelip Delil piş edip dur adamlara göze, şu patyşa meň diýenimi edip dur. Şoň mebnasynda siz ynanyň ki men şonuň namaýandasy. Eýni suratda musulman doganlar wagtyky bir pygambar gelýä, Allah tarapdan men pygambar diýip aýtýa, indi şoňa kafyrlar tagaza etýärler, sen eger pygambarlygyň çyn bolsa, näme et, bize delil getir diýýär. Inälikem göze, şi Delailun Nubuwwe, Allama Beýhaki rahmetullahi aleýhiň şu ýazan kitaby şu. Tamam Pygamber aleyhissalatu vesselamyň bolan mugjizelerini, zatlaryny, dastanlaryny hem jemläp getiripdir. Allama Beýhaki rahmetullahi aleýh o tagryban garny çarym, penjum Imam Gazali rahmetullahi aleýh şu medenlerden tagryban hem esr adam. Muňa Şafii dowam diýip aýdarlarmyş. Allama Zehebi rahmetullahi aýdypdyr ki, şu Imam Beýhakiň Şafiiden, Imam Şafii rahmetullahi hiç bir kemçiligi ýok. Meger şu kemçilik kişi bir özüne jedid bir mezhep döretmek diýipdir. Ozam şuny wede şyň mukaddemesinde ki, ha, Allama Kalaji diýen adam şuňa mukaddeme ýazypdyr. Şonda näme diýýär? Wede diýýär, Laqad kana ahlu Mekke. Hakykatynda ahli Mekke Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemden tagaza etdiler diýýär. Ki eýejihu ala ýedihi el mu'jizat. Eger seniň pygamberligiň çyn bolsa, kafirler tagazan etýär wede. Eger sen pygamberligiň çyn bolsa, sen Allahdan dile ki seň eliňden mu'jizeler köketsin. Iza aradam ey yusaddiquhu. Eger biz seň aýdanyňa çyn diýip aýtmaly bolsak, biz seň aýdanyňa alahym tasdik etmeli bolsak, sen Allahdan dile ki seň eliňden mu'jizeler zahir etsin diýen wede musulman dogan, kafirleň de agydasy şi ki mu'jizeleri Pygamberleň ellerinden kim zahir etýär? Allah Taala zahir etýär. Hiç bir kafir şu häkiň içinde, şu 23 ýyl pygamberçiligiň içinde Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemden sen aýtýanyň çyn bolsa sen getir, mu'jizäni sen kökel da diýip barahym pygamberden bir tagaza edip pygamber de olara jogap berip hawa men şu meň mu'jizäm diýip kökeden zady ýok. Pygamberler gelip kafirlerden tagaza edipdirler. Hä? Kafirler gelip tagaza edipdirler. Allah Taalanyň berenini pygamber zahir edipdir, bermedigini zahir etmäpdir. We bu gürrüň nirde gelýär? Inälekem her bir tefsiriň bardan gözläň. Sure-i Esra aýy nebetden melek başlaýar tagryban. Wa kalu len nu'mine leke kafirler gelip tagaza etýärler. Len nu'mine leke hatta tefcure lena minel ardy yenbu'a. Biz seniň pygamberligiňe ynanmaýarys, bize bir çeşmäni akdyrmasaň, ýa sen asmandan bir bölek bize gaçyrmasaň, ýa saňa şeýle jennet bir bagdan, hurmadan, engurdan zatlardan bagyň bolmasa, oň arasynda akar suwlar bolmasa, Pygamber sallallahu näme diýýär? Hal kuntu illa beşera rasula. Men bir pygamber diýýär, meň elimde bu zatlar ýok. Ýani ştada wezde Allama Kalaji rahmetullahi aleyh aýdypdy ki, Şu kafirleň maksady. Kafirleňem etigaşy şemişdik, eger sen pygamberligiň çyn bolsa, Allatagala seň eliňden mojizeleri zahyr etsin. Ol wagty kim ki bar pygamberden gelip diläpdirle, sen aýtýan çyn bolsa ben mojizäni sen zahyr etdä. Pygamber sen näme diýýär? Subhane Rabbi hal kuntu illa beşer rasula. Menä bir pygamber meň elimde bu zatlar ýok diýip dur. Ýani özi pygamberiň özi aýdyp dur şuny Kuranda bar, şu meň elimdäki zat dä, belki bu bir Allanyň bir elinden gelýän zat. O nälekä Fahretdin Razi rahmetullahi aleyh jildi ýazda Öz tefsirinde ýaňky sure Esra hakynda aýtýar. Ki şu tada pygambaryň gelip şeý diýmekligi ki, baba men bir pygambar, men bir beşer, siziň aýtýan zadyňyz meň elimde ýok diýmekligine maksat näme diýýär. Onda şu tada iki maksat bar diýýär. Ýa diýýär siziň maksadyňyz şu menden mojize talap etmeklikden, ki men şuny özüm getireýin, bula diýýär, meň elimden geljek zat däl diýýär. Ýa ki men şuny Alladan diläp alaýyn, bu-da diýýär, men bu forumda mende gudrat ýok, men Hudaýa höküm edeýin diýýär. Iki mowzuny ştada näme etýär? Red etýär. Ýagny men özümde şu ygtyýar bolsun, gelsin men şul iş edeýin. Bula men başarjak diýär. Men Allahdan diläp Allah hetmi meň elimden zahyr etsin. Muny men başarjak diýär. Subhane Rabbi hal kuntu illa beşer rasula. Men Allah Taala pygamber men diýär. Allah Taala berse beramaly, bermese bermeli. Bu megendäki zat däl diýär. O mundan soňra gelýär ştada. Ýamaşlardan dibisse heştatda haşiýesinde gürrüň etýär. Ha, Taftazani rahmetullahi aleyhiň Akyda ýazylan kitabynda oşaň haşiýesinde gürrüň etýär. Başgaky akydati kitaplardan Şefa ýalak, Şerh-i Şefa ýalak, ha, mu'jizäniň diýe 7 däne şerti bar diýe. Bir zat mu'jize boljak bolsa, şoň 7 däne şerti bar diýipdir. Awalky näme? Eýýekune fi'lullah. Awalkysy şu Allanyň eden işi bolmaly şi. Pygamberiň eden işine mu'jize diýiljek däl ýani. Ikilenjisi eýýekunel mu'jiz harikan lil ade. Nezamy hessiýe bir ters zat bolmaly. Şoňa mu'jize diýiljek. Şoňa keramat diýip aýdyljak. We şerete kawmun fil mu'jiz bir kowumda şert etdi mu'jize bolmaly bolsa, keramat bolmaly bolsa, alla ýekune makduran lil nebi. Bir pygamberiň elinden gelýän zat bolmaly däl diýdi. Pygamberiň elinden gelýän zat bolsa, hop, pygambara Pygamber men diýip dur, Allah şuny tesdik etmeli bolup dur. Pygamberiň öz elinden gelýän iş bolsa, weliň öz elinden gelýän iş bolsa, pygambere näparyň delil bolmaly şoň mojizeligi, adamlaryň arasynda Allah Taala şuny tesdik edenligi. Weliýe näparyň delil bolmaly ki, şol bara hem Allah tarapyndan Allah Taalanyň ýanynda bir söýgüli bendeligi. Onça taýdan niýe ki ol bir zady ki pygamberiň elinden gelýän zat bolsa, leýse bi şeýin diýe. Ol diýe, oňa diýe, mojize diýip diýe, boljak däl diýe. Otam şu taýda musulman doganlarym, biziň akydeti kitabymyzda şu gürrüň ýazygly ki şi Allah Taalanyň işi, Allah Taalanyň feýli. Ondan soňra inälekem şu kitap Şefa Allama Ebul Fezl Eýazul Haýasi biziň ulakan ulamalarymyzyň biri. Bu muteber hany kul ehli vel cemaatda akyda diýip tutulýan kitap. Kazy Ebul Fezl rahmetullahi aleyh garny çendimiň adamsy, garny şişimiň adamsy. 800 ýyl näçe ýyl geçipdir mundan. Ştada Mojizäniň hakynda gürrüň etýär Sefeýi sed penjah heştinde. Aýtýar ki, ştada inälekem näçe zat bar diýýär ki, adamlaryň gudratyndan harys zat, näme ýalak? Ölini diriltmeklik ýalak. We kalbul asa haýýa, asany ýylan etmeklik. We dagdan malahym Salyh aleyhissalatu vesselamdan şuny ýalak, düýäň çykarmaklygy, bagyň keplemekligi, we neb'ul ma minel asabi' barmaklaryň arasyndan Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem'iň suw akýar. Nagadar adamlar gelip dähet kylýarlar, suw alýarlar. Suw akmaklygy, we inşikakyl kamar, aýyň bölünmekligi, mimma la ýumkinu, şular bir zatlary ki mümkin däl, en ýef'alehu ahadun, şuny bir adam etsin, illallah, meger Allah Taala. Şul işleri kim etýär? Fakat Allah Taala etýär şular diýip. Feyekunu zalika ala yedin nebi sallallahu aleyhi ve sellem min fi'lillahi taala. Dogry pygamberiň elinden sadyr boldy diýär. Emma hakykatda eden kim diýär? Hakykatda şuny eden, döreden Allah Taala şuny diýýär. Başga hiç kim bir elinden geljek zat däl diýýär. Şerh-i Şefada-da Kazy Aýaz rahmetullahi aleyhiň häkisinde munda Molla Ali Kary rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebiň ulamalary hududan 400 münden ol geçen adam o da eýnen şu meseläni malahym şo tada açyklap düşündirýär. Kişi bir zat ki Allah Taalanyň feýli we Allah Taalanyň etjek işi diýýär. Ondan sonra bir kitap inelekem Ejazul Kur'an Reisül Mutekellimin Allama Baklani rahmetullahi aleyh bu da akidede kitap ýazypdyr. Meni seni musulmana akide goýupdyr şuny. Garny çendimiň adamsy. Garny penjimiň çarsady sede dünýeden gaýdypdyr. Ýani garny sebimiň adamsy. Bu da nälekem fi hakykatyl mu'jiz munda aýtýar ki, we kad sebete ennel mu'jiz hakykat sabyt boldy mu'jize diýen zat ol mu'jize ki eddal ala sidgin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ol bir mu'jize ki pygamberiň sadagatyna şu delil bolýar la yesihhu duhuluhu duhuluhu tahta kudratil ibad bendeleň Gudratynyň eliniň aşagyna girmeýän zat şu mu'jize diýerler diýip. We kezalike mu'jize sairul enbiýa, başdaky pygamberleriň-de mu'jizeleri hemmesi şi bendäň gudratynyň ýetmeýän zady. We innema ýenferidullaha taala bil kudrati aleý. Şudur şundan özge däldir, ýagny bişek diňe şi Allah Taalanyň kadyr bolup duran zadyna şoňa mu'jize diýilýär. Bendeler şuny getirmeklige hiç bir takaty, gudraty ýok diýipdir. Ondan sonra geleýli nälekem El Mu'temed fil Mu'teked bu da Allama Turpoçi rahmetullahi aleyhin ýazan kitaby. Bu da tagryban nälekem garny haftymyň adamsy, ähli sünnet wal jemaat, özi Hanefi mezhep, bir mu'temed adam. Bu näme diýýär? Bu da näsi zat sanaýar. Ot diýýär Ibrahim aleyhissalama diýýär, sawuydy diýýär. Ýylan diýýär, ýaňky diýýär, Musa aleyhissalamyň elindäki taýagynyň diýýär, ýylan bolmaklygy diýýär. Ondan sonra diýýär, ölüň direlmekligi, Pygamber aleyhissalamyň barmaklarynyň arasynda suw akmaklygy, we şunuň hemmesi emsal ança ýat kerdim, juz Hak Taala ne tabanat kerden. Allahdan başgaň edibiljek işi däl şu diýip aýtdy. Pygambaryň, indi bu tada hormatly Akmad ahun tafsirini aýtýan onuň kä wagtlarda ijaza beripdir Allah Taala. Käsi mujizeleri Allah Taala pygambaryň ygtyýaryna goýupdyr. Hop siz şu aýtýan kefiňde bir tiden akydeti kitapdan delil getiriň. Biz tamam şu akydeti kitaplary ki biz okyp dus. Şuň hemmesi şu gürrüň aýtdy musulman doganlarym. Keşi Allah Taalanyň işi. Ondan sonra da aýtýar ýene de Safi Sedbis çarynda aýtýar. Ýaňky okaýan metlem Safi Şähsäşinde. Bu da ýaňky El-Mu'tamid fil Mu'taqid Allama Turpaşy rahmetullahi aleyh Sedbis çarynda aýdypdyr. Kur'an mu'jizas. Kur'an bir mu'jize diýipdir. Adamlaryň elinden gelmeýär, pygamberiň elinden gelmeýär. We mu'jiz an başat. Mu'jize diýip näme diýipdir? Ki juz Hudaý Taala diýgeren beren gadyryna başat. Allahdan başgasyny hiç kim edip bilmese, şoňa mu'jize diýilýär. We akla gelýän gürrüňde. Mu'jize diýerler näme diýdik ýaňy? Harikul ade, nizam-y hessiýe ters. Nizam-y hessiýe ters bolup duran bolsa, şuny adamzadyň edip bilmekligi hop bir ynsanyň gudratyndan gelýän zat diýär. O taýda men bir mysal aýtdym, elbetde alfazym ýalňyşrak boldy. Ýazmaklyk ynsanyň hassasy, hasyýeti ynsany. Adam näme bilen ýazýar? Galam bilen ýazýar. Hutýar bolsun medat bilen şo bilen ýazýar-da. Indi bir adam diýse, şo-da ýazmaklyk ynsanyň hassasy. Herga adat, nizam häsiýede ters bir iş etmeklik, suwy bölmeklik, ody sowytmaklyk şu Allah Taalanyň nizamyna ters. Şu kimiň hassasy? Allah Taalanyň hassasy. Muny Allahdan başga edibiljek ýok. Şu taýda hassaýy ynsany ýazmaklyk, şu ýazmaklyga gelip bir diýse, şu galam ýazdy. Galam-da ýazyp bilýär diýip aýtsaň, näme diýdiň bolýar? Onda şu galama ynsalyň hassasyny, ynsanyýetiň hassasyny, ynsanyýetiň derejesine ýetiren adam bolýaň. Halyňky galamda bizde sypat ýok. Eýni şol musulman doganlarym, hyrky adat, nizam häsiýede ters bir zat etmeklik, mozaň zahyr bolmaklygy, zahyr edilmeklik, şu kimiň işi? Allah Taalanyň işi. We gelip şun pygamberler käwagtlar şu ijaza beripdir diýmek, öwülýalara käwagtda ijaza beripdir diýmeklik, nauzubilla, şu barada hem şolara bir gudrat-y hudaýy sabyt etmeklik bolýar hakykatynda. Ondan sonra inelekem kitaplaryň men hemmesini okyp durmaýyn. Şerhul Mawakif Allame Iji rahmetullahi aleyh bu da garny heşdimiň adamsy. Bu da ştada aýtýar. Ki moze diýenler näme diýýär? Moze diýenler awwalkysy Allah Taalanyň fe'li bolmaly, 7 däne şerti bar. Awwalky şerti şi. Ondan sonra diýýär, we şerte kawmun, hemmesi bir kep aýtýarsyň. Bir kawumda şert etdi diýýär ki, moze diýenler diýýär, pygamberiň la yekune makduran lin nebi, pygamberiň elinden gelýän iş bolmaly diýipdir. Pygamberiň elinden gelýän iş bolsa şuňa moze diýiljek däl ýaly. Ondan sonra diýýär Ýamaşadan Safeý diýip ispenja ýekinde. El maksadu sani fi hakykatil mu'jize degiri indena, ýani el mezhebu indena biz ehli sünnet wal jemaatyň ýanynda mezhep gidilmeli ýol şi ennehu şu mu'jize fi'lul fa'ilil muhtar. Şu fa'ili muhtar kim? Allah Taala. Şonuň işi yuzhiruha ala yedi men yuridu tasdikahu. Ol bir adamyň elinden ki erade etýär şony tasdik etmeklige, şu meň pygambarym diýmeklik. Hä, şoň elinden näme etýär? Şony Allah Taala zahir etýär diýipdir. Şu aýtjak bolýanym, näçe kitabyň adyny tutayyn, ýagny kim El-Musamire we ondan soňra El-Musairi ibn Humam rahmetullahi aleyh, Hanefi mezhebiň öz içinde mujtehid diýip tanalýan adam, Ihya Ulumuddin Imam Gazali rahmetullahi aleyhiň kitaby, Munda kitabynda eýni suratynda Er-Ruknul Rabi' fis-Sem'iyyat we Tasdiqihi. Şonda bar ahim şoň ew ahyr ew ýan zadynda. Şu tada bar ahim, bu-da şuny aýdypdyr ki, Ve veçhu delaletil mu'jize ala sidgir rusul enne kulle ma ajaza anhul beşer her zady ki beşer şondan ajiz bolýar, lem yekun illa fi'lan lillahi teala. Beşeriň ajiz bolan zadyndan näme diýip bolýar? Şu Allah Taalanyň işi diýip aýtmak bolýar. Ethaf wa sadatul muttaqin. Ondan soňra Metalyby Alyýede-de şu gürrüň gelýär. Ondan soňra inälekem El-Ýewakiti wel-Jawahirde-de şu gürrüň gelýär. Medarijün Nubuwwa inälekem farsysyndan okyp bereýli. Egerçe biziň agydeti kitabymyzda we-de musulman dogan mebna şoň üstünde hemişe istidlalla. Öňünçä her kitabyň aslinden getirmeli. Ondan soňram başdaky kitaplardan şoňa delil edip piş etseň bolýar täýiden. Fykhy sen gelip fykdan getirmeli. Soňram tefsirden-de bir zat aýtsaň şu falan fykhy kitapda-da şu bar diýseň şunda bir müşkil ýok. Inälekem bi Medarjün Nubuwwa jildi dowamynda Şu gürrüň açyklap aýtýar, Ke bedan ki mu'jize fe'li nebi nist. Pygambaryň işi däl. Belki fezli Hudas ki berdesti bi izhar nemude. Be halafe ef'ale diger ki kesbe in ez bendest. Başga işleri pygambaryň özi edipdir, namaz okypdyr, araz tutypdyr. Emma mu'jize kimiň işi? Bu fakat Allanyň fe'li. Ve halgaz Huda ve der mu'jize. Mu'jize näme? Kesb niz ez bende nist. Munda bende baryp bar bir zady öz ygtyýaryny kesp edip başarmaýar. Belki kişi kimiň fe'li? Diňe şi Allah Taalanyň fe'li. Oňa musulman doganlar mana hem şu gürrüňi şu hetde şu forum şuny düşünmeli. Şundan aýratyn bir zat düşünmeklik şu bir küllen ähli sünnet wel jemaatyň agydasynyň tersi. O mundan sonra gelýärler bu tada şu musulman doganlar agydasy kitapdan delil getirdik-de. Inälik hem SMS berýärler inälik hem. Şu kitapdan, aga seniki agydasy kitap, agydasy kitap diýip aýtýarsyň. Indi Haşy Efendi Ulamaý Türkiýäň ýazan kitaby. Getiripdir inälek hem, delil getiripdir özünden. Mu'jize diýenleri Maqduratul Enbiýa mu'jize diýenleri pygamberleň elinden gelýän zat. Meta araduha her wagt irade etseler pygamberler mu'jize sadyr edip bilmeli. Imma bi ihtiýarihim we min ihtirahil umma ummat islände-de, islemese-de küllen şu suratynda bar ahim. Pygamberler mujize getirip başarýar. Keramatdan bar hem oňa da şuňa meňzeş bar hem bir zat aýdypdyr. Ha, bi hilafil mu'jizat fe innel weli rubbama yaqdiru an yati biha we rubbama la yaqdiru. Mujize diýenlerine pygamber hemişe getirjek bolsa başarýar diýipdir. Emma keramat diýenler näme? Käwagt başarýar, käwagt başarmaýar diýipdir. Musulman doganlarym, şu kitap Bir akydeti kitap diýip ýazylypdyr. Emma muteber kitap däl. Şunça aýtýan kefini ýaňky hudy Kuranyň özi terjümesi, tefsiri bilen red etdi. Pygamberden wagty ki gelýärler aýa nebet ila nebet se nebet çary sure Esradan gelip barahym moze dileýärler ýaňy başda okyp berdim. Ki sen barahym pygamber bolsaň sen şeýt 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 diýerler näme diýerler? Pygamber sallam näme jogap berýär? Hal kuntu illa beşer rasula. Men bir pygamber. Meň elimden gelmeýär siziň aýtýan zatlaryňyz diýip Barahym küllen şu meseläni red etýär. Ondan sonra da bir diýemezin hafız ýolma özüň ystilal etdiň. Ýok nälekem. Merkatul Mefatih Molla Ali Kari rahmetullahi aleyh Hanefi mezhep Babul Keramatyň başşagadyny aýdypdyr. We kawl Ibn Melek, Ibn Melekiň şu aýdan kefi, We bi kudretil enbiýa aleýha meta araduha, liyeshula aleýhim temhidul edýani we şeraýyg, pygamberleri her wagt ki irade etse mu'jizäni zahir edip başarýar diýen kefi, inälekem Haşi Efendi Akaid diýip bir kitap ýazylypdyr ki, fefihi nazarun zahirun, şunda bir ulakan bir göze görnüp duran köre belli bir irat bar şunda diýipdir. O näme diýip çünki şu meseläni Kuran red edip du, hadis red edip du, külen taryhy nübüwwet red edip du, akydeti kitapda şony red edip du musulman doganlar. Ol şuparym zeýif kitaplardan şoňa meňzeş başga bir awnuk döwnük gaçan galan keple bar ki, gelmeli akydeti muteber kitaplardan akyda tutunmaly. O hem ýöne ştada bir şübhe bar. O şübhe nämäň üstüne? Şübhe şoň üstüne ki, inälekem tefsiri Jelaleýnde gelýär Asyf bin Berhiýa rahmetullahi aleyh hakynda. Asyf bin Berhiýa rahmetullahi aleyh bi Süleýman aleyhisselamyň ýanynda kana siddikan bir Allah Taalanyň welisimişdir. Ýa'lemu ismullahil ismallahil azam Allah Taalanyň ismi azamyny bilýärdi diýe. Iza du'iya bihi şunda bilýärdi, ýagyny bardy. Kişi ismi azam bilen doga etseň Allah Taala dogany kabul etýär. O zaman şu taýdan. Ol Bilkysyň tagtyny getirmeli bolanda iddia etdi diýýär, Ene ätike bihi kabla en ýertedde ileýke tarf. Gözüň öz bir zady tikip-de öwrüläp yzyna alýynçaň, men şu Bilkysyň tagtyny getirerin diýip aýtdy diýýär. O hem aýtanda doga etdi diýýär. Allah Taala şu tagty näme etdi diýýär? Her gadyp getirip berdi diýýär. Indi bolsa ştada musulman dogan, käsi musulman doganlara ştada bir şobhe bolugly ki keramat ygtyýary bolmasa, Inäleke mene ätike, men getirerin diýipdir diýe. Ygtyýary bolmasa näme iş şeý diýmeli diýe. Indi bolsa ştada sureýe Nemliň gürrüňi şu. Ştada iki nefer ene ätike diýipdir. E onçak o bir höwre güýçli jynma. O da ene ätike, men getirerin diýip aýtdy. O nämesine daýandy? E öz güýjüne, kuwwatyna daýandy. Mende şu bir gudrat bar. Men şony güýji kuwwatym bilen getirerin diýdi. Bu tada Asyf ibn Berhiýa rahmetullahi aleyh, bu-da ene ätike, bu-da men getirerin diýipdi. Şu tada musulman dogan bolsa, bir aýratyn bir mesele ýok, ygtyýarylyga delil ýok. Belki şu tada bar ahim, ol öz güýjüne daýandy. Bu nämä daýandy? Bu-da öz şol ismi azam bilen doga edilende, şoňa daýandy ki, bilýärdi şu bilen doga edilse, Allah Taalanyň şony getirjekdigini. Osam şu tada bir däne şübhe bolýar ýöne hop. Doga bilen keramat bolýan bolsa, doga bilen keramat bolýan bolsa, weliň doga etmekden ygtyýary bar. Ynsanyň ke doga etmekden ygtyýary bar. Pes her wagt bar ahim şun doga etse, şol keramat zahir bolmaly. Oza musulman dogan, awala eleke mecmur resail. Allama Şami rahmetullahi aleyh Jildi do seffe sisedu noň ahyry bilen seffe sisedu dehinde gürrüň etýär. Ke biz diýe ol keramaty ki ekramallahu taala biha ekram etdi şo bilen bendelerini he o diýe la bi karaati ruka we la bi tedhin. Bu de doga okyp bir zat edip zahyr bolmaklyk däl diýe. Biziň gürrüňimiz bu keramatyň üstünde däl diýe. O de oňa da keramat diýilýär ki. Emma wagty ki doga etýär, hop şu doga edende Şu keram weliň keramat zahyr bolmaly bolsa, şo weliň ygtyýarynyň ýoklugyna delil şo keramatyň zahyr bolmagy. O näme diýip, şo wagty bir doga etýär, Allah Taala islese berer, islemese bermer-de näme. Doga edip bir zadyň zahyr bolmaklygy. Ondan soňra şoň yz ýanyna ýene-de aýtýar ki, biziň keramat diýip aýtýan zadymyz bir zady ki, Mujarrady halk Allah Taala. Şun diňe Allah Taalanyň özi dogasyz, zatsyz, hiç bir zatsyz şun manahym zahyr etmeklik diýip aýtýar. Hop ondan soňra gelipdir ştada şu şope şarada düşýär ki keramaty weli zahyr bolmaly bolsa welileň, pygamberleň doga etmekligi ejazaty bar. Welileň doga etmekligi ejazaty bar we ygtyýary bar. Her wagt ygtyýar eden wagtlaryndan pes onda näme bolmaly? Keramat zahyr bolmaly diýen gürrüň musulman dogan, siziň şu bir şöbhe bir jaýly şöbhe, bir jogap berilmeli bir gürrüň şu haýygatynda. Osam şu gürrüňi inälekem Ibn Haldun rahmetullahi aleý özi taryh nebis ýöne ulamaý ähli kelamdan sanalýar. Bir kitap akydeti kitaby-da bar. Lubabul Muhassal fi usulid-din diýip bar ahim kitap ýazypdyr. O-da şonda Seffi Sediýekinde aýtýar, ki, Pygamberligiň möjüzeleri näme diýýär? Ol bir zat ki, beşer şondan diýýär, ajyz bolýar diýip aýtýar. Ondan soňra Seffi Punsedi Penjaşişinde aýtýar, Ve kad yujadu li ba'dil mutesawwife we ashabil keramat. Käsi sofylara, käsi ashaby keramata näme diýýär? Täsirun eýden Fi ahwalil alem, şu nizam hesside bir täsiri görünýär. Zahyran şile bir işleri etýär. Hazreti Omar razyýallahu anhu name ýazýar görseň. Rudy Nile akmaly bolýar. Akýar şu namany oklananda. We şoňa meňzeş başgaky bir weli men bir iş etjek diýýär. We zahyran manasy şuny ygtyýar etýän ýalak daşda-da. Şony açyklap aýtýar ki, Ve iza iktedara ahadun minhum ala ef'ali şer, welilik derejä ýeten adam, magamy fena ýeten adam, şu derejä baran adam wagtyky bir teleki işi etmeli bolsa diýýär. Şon fela ýetiha, şo telek işi etmeýär diýipdir. Näme diýip, li'ennehu mutakayyidun fima ýetihi we ýezeruhu li emrillah. Weli wagty şu derejä ýetende dogry ynsan doga etmege ygtyýary bar. Emma wagty ki bir keramaty zahyr bolmaly bolsa, şoňa doga etmeli bolsa ýa etmeli däl bolsa, bir tele bir doga edip barahym bir şer dargatmaly bolsa, bir keramat bir doga edip barahym bir gawyn getirmeli bolsa, şunda şol mutakayyid Allah Taalanyň emrine diýe, Fema la yaka lehum fihi el izn, eger Allah tarapdan ejaza bolmasa, la ye'tunehu bi wajhin. Şony etmeýärler, şu dogany etmeýärler diýipdir. We men atahu minhum, hop, bir wagtda bar ahim bidune izn, Allah tarapdan ilham bolmany, Allah tarapdan destur bolmany, bir pygamber. Ýa bir weli doga edäse näme bolar diýýär. Onda diýýär, Fekad adala an tariqil hak. Dogry ýoldan sowuldy. We rubbema sulibe haluhu. Çepesa şo pygambary Allah Taala etap etsin we çepesa şo welini Allah Taala etap etsin diýýär. Mesaly-da bar Kuranda. Wagtyky jeňgi Uhudda Pygamber aleyhisselamyň urup dişini şehit etýärler. Nebi aleyhisselam doga etmän durdy diýýär. Allahümme aleyke bi Ebi Sufýan. Ýa Allah şu Ebu Sufýany tutaweri. Ýa Allah falanyny tutaweri. Ýa Allah falanyny tutaweri. Pygamber aleyhisselam betdoga etmän durdy diýýär. Allah Taala şu taýda näme diýýär? Leýse leke minel emri şeý. Pygamber seň elinde zat ýok. Sen bu taýda betdoga etmene ejazaň ýok. Bular Allah Taalanyň emrine geçipdir, owal hidaýat bolmaly diýip. Ebu Sufýan razyýallahu anh soňra musulman bolýar. We de şu taýda Pygamber aleyhisselam bir doga etýär. Şu dogasyny Allah Taalanyň ýanynda makbul däl, şu taýdan çalamjak näme diýýär pygamber, sen muny etmekligiň ejazaň ýok diýýär. Ýa hamana Ýunus aleyhissalatu wesselam wagtyky öz gowumyny dawat berýär, dawat berýär, dawat berýär. Iman getirmeýärler. Allah Taala izin bermäkä öz gowumynyň üstünden çykyp gitdi diýýär. Allah Taala şo derekde etap etýär. Günä däbi. Muňa bir hata ijtihadi diýilýär. Günä däl, çykyp gitýär Allah Taala etap etýär. Hol rakim näheňiň garnyny oklaýar ahym, näçe günläp şo tada Näme etýär şol? Hä, gar, balyň garnyň içinde galýar. Şoför musulman doganlam, weliler-de şoforam. Welili-de wagty şo derejä ýetýär, bir iş etmeli bolsa, etmeli nä bolsa, öňünçä şolara elham bolýar, öňünçä Allah tarapdan şolara bir dessury bolýar pygamberlere. Osam şoňa şola doga etýär. Eger ehýanan bidun ejaza doga edasala, bidun izin doga edasala, bidun elham doga edasala, näme diýýär? Çebesa şoň haly selip bolsun diýýär. Inerkem bolsa bel'ame ba'ura. Bel'eme Baura diýen Musa aleyhisselamyň wagtynda şu ismi azamy bilýän adamyşdyk. Şu ismi azamy ki Asyf ibn Berhiýa rahmetullahi bilýänmiş. Mustajaby dawamyşdyk. Asmany gözlände arşy görerdi diýe. Emma näme etdi diýe. Dogry ýoldan sowlup Musa aleyhisselamyň aleyhine doga etmeli boldy diýe. Ejaza ýok ki Musa pygamberiň aleyhine doga etmeklik. Pygamberiň aleyhine doga etmeklik kim? Allah ejaza berjekmi? Näçe tarap tembih bolýar, eşegi şallagat diýe, ýene bir zat etýär. Eşek öwrüle kepleýär. Nahaýatyn nebsiň ugruna gidip barýar hem doga etýär. Musa aleyhisselamyň doga aleýhine, o nahaýatyn özüne betdoga bolup düşýär. Musa aleyhisselam boljak gürrüň ýok. Osa musulman doganym gözde, şu gürrüň inälek hem Futuhul Gayb Abdülkadir Jilani rahmetullahi aleyhiň kitaby Fil fena anil halk Şu taýda besinde getirýär ki, Alametu fenaika an iradetik bi fi'lillah inneke la turidu muradan kattu. Alamaty fena ýeten adamyň Alamaty näme diýýär? Sen eger alamaty fena ýeten bolsaň, sen hiç bir zady irade etmersiň, meger ol zady ki Allah Taala irade etse diýýär. Fele ýekbel batinuke şeý'en gaýra iradillahi azza we jel. Seniň ýüregiň, seniň wujudyň Allah Taalanyň iradesinden başga hiç bir zady diýýär, irade etmeýär diýýär. Şu makama ýetenden soňra. Fehineizin şu derejä ýetenden soňra yuzafa ileýke tekwin we hylkal adat. Ohm ştada diýýär, falany bir geň iş eden ýalak diýýär, Hazreti Omar rudan ile name ýazdy. Falany işini işi etdi diýip diýe. Barahym zahyren şondan taňa, şon, şol adamdan ýaňa şol iş nisbet berilýär. Falany etdi diýip. Emme diýe, feýura zalike minke fi zahiril fi'li wal hukm zahyren ki Hazreti Omardan görünýär, zahyren ki şol weliden görünýär. We huwa fi'lullahi we iradatuhu hakkan fil ilm. Hakykaty şu Allah Taalanyň fe'li. Allah Taalanyň şu eden işi ki şol adam wujudynda näme etdir diýe, şuny zahyr edipdir diýe. Indi weli şuň şerhinde Mowlana Abdülhak Muhaddis Dehlewi rahmetullahi aleyh käte ulamalar şuny mutekelliminlen sanapdyrlar. Şu ýanky Futuhul Gaýbyň şerhinde aýtýar. Çe mujize we keramat fe'li Hudast ki zahir mi gerdet ber dest bende be cehede tesdik we tekrimi bey. Şol sylagyndan çürim. Şuň alyp barýan ýol dogrulygyndan çürim. Şondan çürim zahir bolýar mujize keramat. Ne fe'li bendest ki sadir mi gerdet be gasty ihtiyar. Ynsanyň fe'li däbi diýe. Belki bir ýa Allah Taalanyň fe'li. Ne fe'li bendest ki sadir mi gerdet bi gasty ihtiyar misli he misli saýry ef'al u diýe. Başgaky ef'allar ýalak däl diýip aýtýar. Ondan sonra ýene de aýtýar ştada der hakikat fe'li hak ast ke ber dest veli zahir ýafte çynança mucize ber dest nebi aleyhissalatu vesselam. O zaman şu taýdan mana musulman doganlar şuň hakynda ýalňyşamaly däl. Inelekem Futuhul Gaýbyň Safi Sezçildi da hadis bar ki men şagalahu zikri diýipdir. Hadis getirýär ştada ki Allah Taala aýdypdyr diýär, "Ýebne Adam, eý adamlaryň ogly, Allah men Allah allazi la ilaha illa ana, men bir zat ki hiç ma'budi menden başga ýok. Aqulu li şeyin kun feyekun, men bir zada bol diýip aýdamda bolar diýär. Ati'ni ej'aluke tekulu li şeyin kun feyekun. Eý bendäm sen meň aýdanyma gulak as. Men seni bir derejä ýetirerin, sen-de bollyňda bolarsyň, bolar şol iş diýýär. Hezreti Omar rudan ile ak diýende akar şo diýýär. Şu taýda näme diýýär o-da? Summa kad yuraddu ileýhi tekwin, şeýle bir derejä ýeten adam ki, fakat Allaň eden bilen bolýar. Ohm şol adama herki adatlar nisbet berilýär, zahyran şil etýän ýalak. Emma näme diýýär? Feyekunu jemi'u ma yahtaju ileýhi biiznillah. Her bir iş etjek bolsa şeýle bir adamda şular Allah Taalanyň emrine muhtaç. Magamy fena, awal başdan pygamberleň şu magama ýetigini. Pygamberler, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem we ne yaparym? Eden dogasyndan Allah Taala nehy etdi. Sen bu doga etmene ijazaň ýok diýe. Doga eden wagtlarda bolupdyr, dogany sap-sap Allah Taala kabul edipdir. Otam şu taýdan mana musulman doganlarym, şuň hakynda ýalňyşamaly däl ki, käwagtda bir doga edende ýa şoparym barahym bir dogasynyň berekedinde barahym bir iş zahyr bolanda bize şu şopa gelsin ki keramat ygtyýarymyka diýip ýok. Doga etmeklige ygtyýar bar. Emma şu dogany ygtyýar etmeýärler ta madam ki Allah tarapdan näme bolmasa, dessur bolmasa ýagny. Ondan sonra da hop, bulanny mozden gürrüň boldy. Mozden gürrüňi. Hop, indi gelip şu keramatyň üstünde gürrüň etmek gerekmi? Keramatyň da bir gürrüň etdik de näseni ibarat okydyk. Keramatyň hakynda musulman doganlarym şu taýda gürrüň etmek ihtiýaç ýok diýen. Onu da men näseni ibarat öz ýazan tahkygymdan okyp bereýin. Ýaňky kitaplarky jaýynda okydyk. Şah Welillah Dehlewi rahmetullahi aleyh Eblagul Mubin diýip öz kitaby bar. Şoň Safi Bissesinde, indi çapyna görä şaýat fark etsin. Onda da şuny aýtýar ki, Allah Taalanyň mujize we keramat Allah Taalanyň fe'li diýýär. Enbiýa aleyhimussalatu vesselam heme bendigany Hudawend Hudawendan dahlu teserrufi der karhanejat ilahi celle şa'nuhu nedaran ne der hayat ve ne, ne ba'd memat ve mucizat ve keramat işan hemin es ki Hak Teala beray izhar din ve galebi ehli yaqin bi dahlu teserrufi inan yani bidun kudret irade anha bi kudret ihtiyar khud khelq adet yani karhay gayr mamuli ve şegeft der alem aşkar mi ta gufte işan kabul daran ve ber serat mustakim که بر اینان انعام شده سلوک نموده مرضیت او سبحانه حاصل کنند که خلاصه مقصد در خلقت انسان همین است امام ربانی رحمت الله علیه جلد یک مکتوب 216 صفحه 419 جدید çapında aytiye اینجا دقیقه است که همچنان که در حصول نفس ولایت مر ولی را علم به ولایت خود شرط نیست Diýýär bir belli bir gürrüň şu diýýär-de. Weli hetmin öz weliligini bilmeklik de şert däl diýipdir. Çenanke meşhur as, Elm be wujudy habarygy hut hem şert nist. Şoň wujudyndan keramat sadyr edilende, şo da barahym şol weliň şony özi bilmekliginiň hem narahym taý şert däl diýipdir. O wagty keşdada bir adam keramat öz wujudynda sadyr bolanda, şuňa ylym bolmaklyk barahym şert bolmaýan bolsa, biz ygtyýary erada nirden tapaly musulman doganym. Molana Muhammed Omar rahmetullahi aleyh-de Inälik hem öz Fetawasynda, Fetawi Mem Ulum, çapy jedidinde, çapy Keraçide şu metlep ýok. Soram şuň üstüne çapy jedidinde Molana rahmetullahi aleyh şuny izafe edipdir. Jildi ýek sefedi biz çardasynda aýtýar, Mucize we keramet her du fe'li Hudawendiýen, ki mezheri evvel piyamber, mezheri duvum veli we her du gayri ihtiyariyen, ki kesb-i iktisab, ta'lim-i taallum der on dehaleti nedaren we sebebi her du Mahz irade-i ilahi. Diňe şu Allah Taala öz has fazlyny salyp näme etýär? Şuny zahyr etýär diýipdir. Emma ol tefsirleri ki hormatly Akmad ahun tagsyr okydy hakykatynda men etiraf etýän ki men mutaalam kamyl bolmansoň Ruhul Beýandan aýan met aýdan metlebini aýy ýazda Sure Ibrahim we aýy heftade heşt Sure Mu'min Tefsir meselesi şoň gürrüňi. Men şu taýda mugalata düşdüm, pikir etdim, şular bir-birine tersmika diýip. O ters bolanda men diýdim, mundan delil tutup bolmaýar diýdim. Ruhul beýan diýýäniňe muna agyda tutup boljak zat däl diýdim. Bu da diýdim, Hazreti Aýşe bilen Hazreti Muawiýe nauzbillah bile cehenneme diýip dur diýdim. Ohm tefsir meselesinde men diýdim ki, aga şula şu taýda o taýda men gören ýerim o saňa ýaňa ters gelýär. O mundan delil tutup boljak diýip, men şony piş etdim. Men hakykatynda men şu taýda ýalňyşypdyryn, şu taýda hiç bir terslik ýok. Haýsy ulama doganlarymyz baryň görüň. A tefsir aýy ýazdaýy sure Ibrahim we heftady heşt sureýe a Mu'min sure Gafir 24-nji paraň içinde. Görüň, eger şu taýda biz şuň hakynda terjimesinde ýalňyşan bolsak, ýa bir agydaty kitapdan, bir mu'teber tefsirden, geliň eger bir ýerde diýen bolsa ki, hawa käsi mu'jizeler, käsi keramatlar welileň elinde, Diýip aýdan bolsa bar ahim, bizde-de gürrüň ýok, bizde şuny tassyk etjek dogry. Biz şuny akyda ähli sünnet wal jemaat diýip dus. We şoň mebnasyna bar ahim şu biz gürrüňi, şu form bar ahim şundan defa beripdi bar ahim, öz düşünen zadymyzdan defa etdik. Allah Taala hemmejemize towfyk bersin. Indi öwdäki gürrüň. Ýaňky sufiýeleň gürrüňi. Sofçylykda bir herekatlar bar. Raks diýilýär, raks-y sufiýe diýilýär-de. Ondan soňra gyk çygyrmak, gygyrmak, çygyrmak. Şoňa meňzeş bir mesailler bar. Inşallah şoň hakynda indi gürrüňdeş bolmaly. O hakynda inşallah taala gazy umumy musulman doganlarym siz her kim öz etjek işini özi bilmeli. Biz şu munazyralary öwe çekilipdi balahym bir gurup dus, tagaza edip dus geliň oturşaýly. Biziň şu uly il türkmen sähra musulmançylyga biziň ýüregimizde bir haýyr-haýy ba. Eger Allah bizden erade edip fazl ihsan edip iş alsa ulakan nygmat. Bular biziň haýyr-haýymyz bar. Şu uly il türkmen sähra biz agzybirlige ýetsin şu diýip. Lagal geljek adam gelsin, dogra gelsin. Dogry haýsy, egri haýsy. Ol adamyňky kuçe eli çepe özüniň gurupdyr, din bilen, diýanet bilen işi ýok. Olaram Allah hidaýat etsin. Emma şu arada kän adam bar, dogra geljek bolýar, dogryň haýsylygyny, odagalygyny. Gadym bi meň çupbamyň gürrüňi bol oglum. Men bir çupba bejertmeli boldum. Oham bi dibis penja Pisuny doňdy muň. Küllen matur doňdy. Aldyk Äkgala. Tanyş oglanma açdy muny gördi. Onda diýdi, Mollajan munyň-a diýdi, küllen matur gulp etipdir. Hop, pisuny dibispenja. Näme diýeli men diýdim. Dibispenja indi ahyrda burga urmalylaň, sefr etmeli. Onda men diýdi, siset okadym diýdi. Pisun siset. Gezýä hiç muşkil ýok diýdi. Aňyrda birden duran adam diýdi, baba siset diýdi, men okadym diýdi. Aňyrsy diýdi, iki hepdede doňýar diýdi. Meňkä doňdy diýdi. O biri o taý diýdi, meňden nädip, bize sürüp ýat diýdi. Meňkä bolan zat ýok diýdi. O aňyrdan bene bir diýdi, a men-de tejribe etdim, doňdy şu diýdi. Men ortada sop-tom bolup galdym, hum jan Hudaý, men näme diýdim. Mende indi şu çupbaň hakynda ylym ýok. Her kim bir zat diýip dur. Men şonda ikirýallama gaçdy, hä şu uly il türkmensara bize näme etjegini bilemizak diýip aýtýar. Şu meň gadym çupbamyň gürrüňi şu. Merdimiň özünde ylym ýok. Her gaýsynyň başynda bir tagsyr bar. Her kimde bir zat diýip dur. Aý näme etjegini bileňok. Aý ýok bolsun-da şu bäş wagt namazyny okaýsaňyz bolýar diýip aýdýar-da. Haýatynda bäş wagt namaz bir musulmançylygyň alamaty. Musulmançylygyň külli wezipesi bäş wagt namaz däl. Namaza amal etmeklik şert. Kurana amal etmeklik şert. Yslama, musulmançylyga zähmet çekmeklik şert. Biziň türkmençiligimizde bir gaty bir ýalňyşlyk bar. Näme diýýär? Aý özüň gowy bolsaň bolar diýýär. Özüň gowy bolarsyň bolar diýýän dogry gürrüň ha. Ýöne şu gepden şuny düşünilýär, ki özüň özüň bilen boluber halk bilen işiň bolmasyn. Şu bir gaty ýalňyş gep. Özüň gowy bolsaň bolýar diýeni Kuran aýdypdyr. Aleýkum enfusekum özüňiz ýa eýýühellezine amenu eý iman getiren adamlar aleýkum enfusekum özüňiz gaýym duruň. Özüňiz dogry boluň. La ýedurrukum men dalle izehtedeýtum. Siz hidaýat ýolda bolsaňyz bir gümrah ýüz düşüpdir, o size zerer bermer diýdigi. Hidaýat ýolda boljak bolsaň näme etmeli? Emr märuf etmeli, nehez münker etmeli, aýtmaly, diýmeli, öz wezaýyfy diniňi bitirmeli diýip aýtdygy. Özüň dogry bolsaň bolýa, ýagny sen öz wezipeleňi bitirseň bolýa. Halk gulak asdy, gulak asmady, muň bir hiç bir ilajy ýok diýip aýtdygy. Bu maksat däl ki wagt sen özüň gowy bolsaň bolýa. Allah Teala wada beripdir, Lillezine ahsanu fi hazihi dunýa hasene. Gowulyk eden adamlardan üçin şu dünýede gowulyk bar diýipdir Allah Teala. Wada dikkat et, wada aýa näme diýýär wada? Gowulyk eden adamdan üçin gowulyk bar diýipdir. Gowy bolan adamdan üçin gowulyk bar diýen zady ýok Allah Taala. Özüň gowy bolsaň ýok. Allah diýýär gowulyk eden adama gowulyk bar diýipdir. Özüň gowy bolsaň bolýar diýmepdir Allah Taala. Gowulyk etjek bolsaň halka gowulyk etjek etmeli bolýar. Binamazlaň hakynda, bihejablaň hakynda, bizekatlaň hakynda, biüşürleň hakynda, gezip bilen bidinleň hakynda kyýamata ynanman ýören adamlar bar biziň aramyzda ady musulman bolup. Şolaň hakynda gowulyk etmeli. Musulmanyň gül ýaljak oglanlary ferhengi garypdan, jameýi garypdan Bir küllen malahym şulardan müteessir bolup barahym, küllen malahym bir garby suratynda eginbaş geýip, garby zatlar bara gowuryp bar, şulaň hakynda haýyr-haýy edilmeli. Äsli musulmançylyk mebnasy şuň üstüne. Yslamyň mebnasy şuň üstüne. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadysda näme diýýär? La ilaha illallah diýmeklik öz aýtýanyna peýda berer. Haçana çenli madamy kişi la ilaha illallah hakynda biperwaý edilmese, la ilaha illallah hakyny muraat edilmese, Sorady, Ýa Resulallah, Lä ilähe illallahyň haky näme bolýar? Oň hakyny biperwaý etmek näme bolýar? Onda diýdi diýe, siziň araňyzda aşgär günä bolup dursa, şony gaýtarmaklyga alada etmeseňiz, şu Lä ilähe illallahyň hakyny eda etmek däl şe diýdi. Lä ilähe illallah bir şoar däl musulman dogan. Lä ilähe illallah bir etigat ki her bir zatda Hudaýy Hudaý tutunmaly. Her zatda Hudaýy Hudaý tutunmaly. Wagty sen bir göze men Alla ynanýan diýýärsiň. Sen göze şu Alla ynanýaň, Alla ýeri meň Hudaýym diýip aýtdygyň. Sen göze şu Hudaý seň zendigiňde Hudaýy etýärmi, edenakmy? Eger şu Hudaý seň Hudaý zendegiňde Hudaýy etýän bolsa, pes hakykaty la ilahe illallah şi. Emma wagty ki men Alla ynanýan diýýäň, pygambere men ynanýan diýýäň, jennet jähenneme men ynanýan diýýäň, şu Alla ikisi gijäni gündiz getirip dur, şoňa etigadymyz bar, imanymyz bar, kyýamat güni bizi direltjek diýipdiris. Şol Alla, şol Hudaý seň zendegiňde Hudaýlyk etýämi, edenakmy? Seň labasyňda kim Hudaýlyk etýär, kim dessur berýär? Seň muamalaňda kim Hudaýlyk etýär? Seň muaşeratynda kim hudaýlyk etýär? Seň toýuňda kim hudaýlyk etýär? Dosuň, dosuňa görä bilmiyorsunmy? La ilahe illallah dosa görä bolmak däl. La ilahe illallah Allaha görä bolmaklyk. Allaha görä toý tutmaklyk, Allaha görä mejlis tutmaklyk, Allaha görä öý salmaklyk, Allaha görä rabyta berkarar etmeklik, Allaha görä keplemeklik, Allaha görä gahar bolmaklyk, Allaha görä uruşmaklyk, Allaha görä dawalaşmaklyk. La ilahe illallah maksady şu musulman dogan. Bu fakat bir kep däl. Ebu Sufyan radıyallahu anhu iman getirmäge geldi diýýär Resulullah sallallahu ýanyna. Hawa. Kuffar Gureýş geldi diýip Pygamberimiziň mejlisine. Ebu Talybyň öýüne. Geldi diýe şeýle şeýle, sen şu alyp barýanyny el çek. Näme isleseň biz saňa berjek. Oňa Pygamberimiz olara öwrülip näme diýýär? Siz fakat birçe kep. Şu birçe kepi siz aýdyň. Hemme araba arap, ajam, arapdan gaýry hemme siziň gulam, nöwkeriňiz bolar. Näme şo kep? Onda bir çekip La ilahe illallah. Allahdan başga mabut ýok. Allahdan başga Hudaý tutunmaly däl. Allahdan başga mabut bilmeli däl. Allahdan gaýry sygynmaly däl. Allahdan gaýry kömekçi bilmeli däl. Allahdan gaýry medetkar bilmeli däl. Şu Hudaýyň Hudaýlygyny zendigide kabul etmeli. Hudaýyň Hudaýlygyny, sen gözle men Hudaýa etigadym bar diýýäň. Şu Hudaýyň Hudaýlygy seň zendigiňde näme eseri bar? Iýýän zadyňda, içýän zadyňda, oglan-uşaň terbiýesinde, etýän mamylaňda, etýän dostlugyňda, tutýan toýuňda şu Hudaýyň näme nagşy bar? Ýa eger Hudaý seň zendigiňde Nagşy bar bolsa, Hudaý seň zendigiňde Hudaýy etýän bolsa, pes la ilahe illallah. Ýa bir gör, özüň Hudaý bolan nädersiň? Halan jiräň egin baş geýip ýärsiň, halan jiräň toý tutýarsyň, halka görä bolýarsyň, halka görä-de, ile görä bolýarsyň, dine görä-de. Bu Hudaýy kabul etmek däl. Bu Hudaýyň Hudaýlygyny kabul etmek däl. Belki sen özüň bir Hudaý bol, Hudaý saklasyn. Kuran şuny aýtýar-da, Eferaýte men ittehade ilahehu hawa? Ol adamy gördüňmi ki, öz ýüregini Hudaý tutun ogul diýýär. Gördüňmi şony diýýär sen Hudaý Taala. Gördüňmi? Görjek bolsaň gör-ä. Her adamyňky zindigisinde şerigat ýok bolsa, halal-haram ýok bolsa, namaz, din, diýanat ýok bolsa, şol adam öz ýüregini Hudaý tutsun ogly. Hudaý diýilýän zat etaat edilýär. Hudaý diýilýän zat ybadat edilýär. Hudaý diýilýän zat baş eňilýär. Hudaý diýilýän zat teslim bolýar. Allah şeý diýipdir. Şeýlemi hawa? Wesselam bizde gürrüň ýok. Otam şu taýda musulman doganlarym inşallah taala jama hakynda haýyr-ha bolaýly, din diýanyň hakynda haýyr-ha bolaýly. Şu mejlise munazara da biziň elimizden gelip duran bir haýyr-ha işi. Umyt bar Allah kabul etsin, hakka hakykatyň nämeligi belli bolmagyna bir sebäp etsin. Entejik bolsa bir-birine wahhabi diýişip durlar. Wahhabiýet musulman dogan biziň aramyzda töhmet bolugly. Birini ýamanlyk etjek bolsalar, birini bahylçylyk etjek bolsalar, şundan istifade etýärler. Wahhabiýet biziň aramyzda bir ýok zat. Belli-belli bir tefekkurat bar. Jamaat ýok biziň aramyzda. Ýöne bir gürrüň şu. Allah Taala hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.